İň oňat jadygoýlar başga hiç kimin düşünüp bilmejek zadyny üýtgüdip bilme okuýby bolanlardyr. Ýöne olar gudrat görkezer ýaly hakyky jadygoý däl. Olar hem biziň ýaly ýöneköy adamlar. Gelin onda ol hileleriň nähili edilendigini bililikde analiz edelim. Bu jadyly hile ören meşhur olup, Ýewropanyň we Amerikanyň talant ýarışlarynda görkezilip, adamlary aýran aldy. Käwatlar tomoşajylary korkuzak wagtlar hem boldy. Bu jadyly hileni ýerine ýetirmek üçin ören güýçli bir folksnik bolmak gerekli diýip düşünýärler. Ýöne hakykat beýle däl. Munyň arkasynda ýatan hile ören ýöneköy. Elbetde onu ýerine ýetirmek üçin öňünden taýýarlanmaly. İlki bilen palto ýa-da kurtka tapmaly. Emma adatça giýenleriňizden bir näçe esse uly bolmaly. Şeýle hem paltonyň zamokly ýa-da düýmeli bolsa, hileni berjaý etmek gata ansatly. Galy berse-de, bu jadyly hileni ýerine ýetirmek üçin esasy gerek zat tahtadan ýa-da karton gutusundan ýasalyp giýilen paltonyň aşarynda gizlenen ýörüýte enjamdyr. Ol enjamy kartonlardan ýa-da eşik asyjydan ansatlyk bilen ýasap bolýar. Ol enjamy eginleri we geyimleri den derejede saklamak üçin palto ýa-da penjekleri aşarynda goýmaly. Käbir illüzionistler tomoşajylardan gizlemek üçin ol enjamyň ucuny ýeňlerine salýar. Galan zat aýnynyň öňünde türgünleşmek. Soň bolsa tomoşajylaryň şuňa meňzeş bir zada garaşmazlygy we kelläňizi eňinizden taşlamak üçin dogry pursaty saýlamakdyr. Yeri gelende aýtsak, käwagt adamlar hakykatdan hem gorkup, hatda gyýryp bilerler. Televizyonlarda ýa-da internetde illüzionistler köplenç käbir zatlary howada tutup görkezýärler. Käbir adamlar bu hileleri ow görýärler. Mysal üçin, kola çüýçelerini howada tutmak. Jadygoý kola gutusyny barmaklarynyň ucu bilen ýuwaşlyk bilen saklaýar we birden gutu titremäge başlaýar. Soňra howada ýüzýär. Bu hakykatdan hem bazly bir içkidir. Ýöne ol, gutu jadygoýyň en hereketleri bilen uçmaga sinamışýar. Bu hile ören köp ünüs we dogry gözekçilik talap edýär. Indi munyň sebäbini aýdaly. Şarlar ýa-da howada ýüzüp bilýän adaty kola gutusyny nädip ýasap bilersiňiz? Ol gutuny geli gazy bilen doldurmak hukman däl. Köp hileler ýörüýte gurnulan sahnalar bilen edilýär. Bu hem gadydan çykma däldir. İllüzionist bu jadyly hilede yalan barmak bolanýar. Bu hilede esasy zat tomoşajylary önüsten düşürmek üçin usatlyk bilen bir dogry burç saýlamaly. Fizikanyň kanunlaryna esaslanýan bu hileni bilýän bolsaňyz gerek. Jadygoý daşarda bir damjy ýitirmän bir stakan suwy tersine öwrýändigini görkezýär. Jadygoý stakany suw bilen ýarym doldurýar. Soň bolsa kartondan bir bölek alyp stakany ýapýar we öwrýär. Elbette käbir suw dökülýär, ýöne suw ahlavasy stakanyň içinde galýar. Bu mekiriň başlangyjy. Eliňizi silkip, kartony aýyrsaňyz hem suw stakanyň içinde galýar. Ýöne muny näde etdi? Fizikanyň kanunlaryna göz aýlamagyň zerurlygy bar ýaly. Ýöne aslynda diňe fizika däl. İlki bilen stakana gowy göz aýlar. Bu adaty aýny ýaly bolup görünýär. Ýöne beýle däl. Barmagyňyz bilen ansatlyk bilen ýapyp boljak aşaky diwarda kiçijik bir deşik bar. Muny etmeseňiz suw dökülür. Bu başlangyç fizika. Ýöne bu hileni mümkin edýän başga bir sir bar. Kartonyň beýleki tarapynda illüzionist aýnany ýapýan açaçan plasmasa tegele gizleýär. Jadygoý aýnanyň deşigini barmak bilen örtýär. Şeýlelik bilen konteynerin içinde vakum döldürýär. Ve hile üçin gerekli ähli zat taýýar. Soň 3 içini sanap barmagyny deşikden aýyrýar. Şeýle de bolsa, ýakyndan seretseňiz plasmasa tegilegiň suw bilen gatýandygyny görüp bilersiňiz.
Köçe jadugoýlarynyň edýän çykyşlarynyň biri küýşäniň içine onun gapagyny sokmak. Küýşäniň düýbünde hiç hili açyklyk ýok. Soňra jadugoý küýşäniň aşagynda gapagy 3 gözet kakýar we küýşäniň döwüklendigini görkezýär. Soňra jadugoý egilen gapagy küýşäniň aşagyna sokýar. Bunu diňe hakyky jadugoýlar edipler. Ýöne illüzionistler jadugoý däl. Bu hileni edip bilmek üçin dogry şaýsepleri saýlamakdyr. Jadugoýun barmagynda gizli bir yüzük var. Bu yüzük hile üçin gaty möhümdür. Yüzükde magnit var ve metali özüne çekýär. Başka bir sır, egilen gapaklar 2 sanydy. Biri eýýän magnit güýjüniň kömegi bilen küýşäniň diwarynda tutulan gapak. İkincisi bolsa adamlara görkezlen gapak. Jadugoýlaryň köpüsi bu hileni ustaatlyk bilen berja edýärler. Bu hile Amerikanyň we Ýowropanyň talant bäsleşiklerinde ýerine ýetirilen köp hilelerden biri. Boş agzdan kart çıkarma hilesi ören hayran aldırıcı. Bu ýerde jadugoý boş agzyny görkezýär we kartlary agzyndan çykarýar. Onda muny näde etdi? Bu mekiriň mehanikasy gaty ýönüköy. İlk başta görünümde kartlaryň ählisini goýan ýaly görünýär. Jadugoý kartlary stolun üstüne goýan pursudyny üns bilen görseňiz, o çep elinde 10 ýa-da 20 sany karta alyp tomoşuculardan gizleýär. Indi galan hileler iň oňat wagtda garaşmaly we sağ eli bilen tomoşuculary nä dogry tarapa ugrukdurmaly. Soň bolsa çep elini ýüzüne getirýär. Kartlary agzynyň ýarysyny içýär. Derrew kartlaryň dökülmegine ruhsat berýär we dökülüp barýarka sağ elini ulanýar. Jadugoý elindäki duzy ýitirýär we başga eli bilen bolsa duzy howadan çykarýan ýaly gaýtaldan getirýär. Onda muny näde etdi? Dogrusu bu ýerdeki sır kamerada köplenç görünýän, ýöne tomoşuculary görünmeýän ýasama bir barmakdyr. Ýarışmajy ýasama barmagy baş barmagyna geçirýär we ony tomoşuculardan gizleýär. Soň bolsa baş barmagyny ýugoşlyk bilen çykarýar. Yumrugynyň içine duz dökýär we sağ eli bilen baş barmağına giydirilen yasama barmağı yumruğun içine geçirip çıkarıyor ve elindeki duzları ol yasama barmağın içine dolduruyor. Duzu kaytıldan getiren vakti olsa ol yasama barmaktaki duzu elinin ayasında döküyor ve şeylilik bilen tomoşucuları aldaya. Bu acayip maçalka top hilesi tomoşucuları hayran kaldırıyan täsir hiledir. Jadugoý duz sepiciden 2 sany topu çıkarıyor ve stolun üstüne koyuyor. İndi olsun eminlerin birinin elini yukarı kaldırmağını isleýär. Stolun üstünde duran 2 topun birini eline alýar ve gizleýär. Bellik top bolsa eminin eline berýär ve onu berk saklamagy tapşyrýar. Ýarışmajy abrakadabra diýip elini açýar ve elindeki top ýok bolýar. Soňra eminin elini açýar ve 2 top hem eminin elinden çykýar. Gen galdırıcı dälmi? Onda muny näde etdi? Bu mekirde maçalkadan ýasylan top ulu rol oynayar. O topları sıkmak ve oynamak ören ansat. Aslında duz sepiciden top çıkarmada toplar eýýän onun elinde bardy. Gerek zat doğru pursatda topları elinden kaçırmakdy. Emin elinde 2 top çıkarma hilesini hem Emine 2 topu birden verdi. Yani onun çep elinde top yoktu. Dostlar, haysi hileni halan bolsanız tesvire yazın ve sosyal medyalarda dostlarınız bilen paylaşın. Ve indiki görmek isteyen mowzuňuzy teklip etmek için kanala agza bolup tesvirlere yazın.